halal yaşamani, öz ýaly sada bolmany, kiçoğunlugy öwt önüne göderdi. İýilsizden görelälsin niýetde. Onu kakam soňky döwürde ýarawsadyrak bolup köplençe öýde işlerdi. Şonda da Kerim ağa plan ýerde duşluk bar diýip gelseler, şoňa ýok diýmedi giderdi. İl günüň behwidini öz behwidinden öňde goýan adamda. Şoňa yaramak diýip oturmazdy giderdi. İl gün bilen, il gün üçin ýaşan adamda. Öz il gününi maşgalasy bilen deň hatarda görýärdi. Şu il üçin ýaşan adam diýdiňizde, şu ýerde ýekece bir mysaly getiresim gelýär. Ýadylan maglumatlaryň birini öýüňizde guruluşy edilipdir bir wagt. Onsoň şonu ustalaňyzam şeýle Kerim agany gowy görýän ekenne. Onuň gelişini işden gelýänçe bir begenlerellik diýe şu jaýyň depesinden üstünden owdan ay bilen ýyllar ýasapdyrlar da ustalary şonu çykaryp depesine dikipdirler. Hemem basgançagyny diýe şoň owdan ýalpylap duran şol döwre bir maksusrak örtgü bilen örtüpdirler bolen. Kerim ağa işten geleni şol jaýyň depesindeki ay bilen ýyllara seredip, onu hilmeni iýlen çykarýaly beýle diýip şol ussalary diýe şu ýazylan makalada durmuş hakykaty şu ay bilen ýyllary aýyrtyrypdyr. Men iýlim günümden artyk bolman etim ýok. Goý şolar bilen bolsam deň bolaýyn diýipdir de ýanky ýalpyllap duran basagadaky örtüge aýyrtyrypdyr diýýärdi şu. Siziň aýdýanlaryňyza mysal bolýar. Haýran galyny aýmal häsiýetler bar eken. Artyk boljak bolmazdy da. Şunu ýaladım da. Bu ýetýän begenýän şeýle kakam bardygyny. Indi dowamatyny dowam etmeli. Siz nähil haýsy goşgularyny bir aýratyn bir hil ýanyňda bir iň ýakyn bir mehriban süýjülük duýup bir saklap ýatda bek saklap bir uýýan setirleri haýsylar. Indi goşgularyny görýän kakam. Indi goşgularyny görýän. Etatanam näme? Degişme goşgular kenne kakam. Etat degişme goşgulary. Söýük hakda goşgulary. Hem oşlaryma görýän. Menim şu kakam ýatlap şu gepleşe gornamyňda hemmeňe de sag bolsun aýdýan. Indi kakam arada da doganlym aýtyp geçdi, aýtmaldatlary menim bir kakam arada bir gysgarat aýtyp geçeýin. Kakam şu baharyň aýtýaly kakam öýde bir kiçik öwünli, şadyan, degişgen bir mehman töýür adamdy. Ýanyna mehmanlar kän gelýärdi. Aşabadymyzdan, vilayatlardan hem gelerdiler. Goşularyny görkezmäne, ýürüýte Kerim ağa ödün görmäne diýip gelerdiler. Gelip oturup, degişip, gülüşip giderdiler. Kakamjan bir çağalarına bir gezdirmäne gowy görerdi. Şu güllü nimelere, baýyrlara giderdi, gülälikli baýyrlara, çağalarını aýlap gezdirmäne kakam gowy görerdi. Surata düşürerdi. Kakam çağalarına da öwt nesihat bererdi. Dehme söýür bolmany, halal işläp halal gadanmany, dogurçul bolmagy. Hemişe bir de öwt nesihat bererdi. Beren gurrunlaňyz üçin sag bolun. İnsan kalbyndan, aňyndan, paýhasyndan, tebigi zekin esasyny dören ykballar içine jemlenen eserler, olar halk onu ikrar eden bolsa diýmek ol nesiller aşmaly diýmek ol baky ýaşamaly. Şu Kerim Gurban Ýepesowyň döredijligini ömür dowamatynyň edil nesilleriniň üstü bilen dowam bolşy ýaly ýazyp goýup giden işlerini öwrenmeklik arkaly ýa-da maşgalasynyň öz dowamatynyň maşgalasynyň agzalarynyň üstü bilen şol zekiniň asylha adamzatda birege nesil dowamaty esasyna geçip dowam etmesiniň özü ol insana mahsus zat. Ine şu Kerim agaň agtygy Wepa Gurban Ýepesow biziň aramyzda. Wepa siz özüňiz nähili döredijlik bilen meşgullanmak meselesinde ýa-da öz ataňyzyň eserlerini öwrenmekde nähili siziň gyzyklanmalaňyz? Men öwredimde ilk bilen siziň döredijlik toparmada lokan sawursyna aýdasym bilen şu gepleşimde atamdan başlanýar üçin. Näme şu halifalar atam arada köp zatlar aýtdylar. Şu baran ýerlerimde atam arada maňa köp zatlar aýdýarlar. Baran ýerimde şoň agtygy selinip hormat goýýarlar da. Şoň üçin men atama bir buýsanýan. Şoň üçin özüm atamyň eserlerini, goşgularyny
özüm goşgy edil döretmesem şoň goşgylaryny okap öwrenýär. Gelecekde de bir nisip bolsa bir maksat edinýär atamyň arkiwindaky goşgylaryny, gol ýazmalaryny, çapa goşulmadyk eserlerini özümçe daýnaýyn diýip bir maksadym da bar. Şu durmuşda köp gabat gelýän şu atamyň ýazan goşgylaryny, poemalaryny, eserlerini şu köp soraglama jogap tapýan şu atamyň goşgylaryny gaty köp çuňur manly ýazylan goşgylar kän. Ergede okamda bir täsirler alýan atam. Bir goşgyny okap bir näçe wagtdan soň ýene täzeden okudum. Şo goşgydan üýtgeşik bir täsirler alýan. Onu ene ta hormat goýmakpa ýa-ni dost ýara näýle wepaly bolmaly. Söýgä näýle düşünje wa ýa-ni şo söýgü arada aýdamda atamyň şo ýaşyk dramasyny aýdyp geçen ýa-ni goşgylar bar. O da şo uruş ýyllarynyň dowamyny dören goşgy. Şonu heýdýärdi. Därler ýanýardy. Ýyz köpelýärdi. Gidýänler gelýänden has köpelýärdi. Toylar azalýardy. Ýaz köpelýärdi. Meniň ýigit wagtym, seniň gaýyz wagtyň söýüşmek düşmejek ýaly diýärdi. Emma söýgü diýen zadyly zada höküm etmedeken hiç kili kada heni ýigit wagtym, heni gaýyz wagtyň diýärdi. Şu goşgyny şu uruş ýyllarynyň dowamyna da şu söýgü mewjurýanyň bir görkezi. Enata näýle hormat goýmak, ýa-ni wesiýetler boýunça goşgyny aýdýa. Ene kemerde ýalbarmak bolar. Diýdiler ene hem atadyr olar. Ataňa ýalbarsaň galkynar ruhy, eneňe ýalbarsaň kemeler ahy. Kimeste şolara tagzim diýdiler, işre waç ýaş uzyn diýdiler diýdi. Ene ta hormat goýmak näýle derejedini bir went goşgyna giňişeýin aýdyp görkezdi. Dost näýle köpaly bolmak, ýa-ni ömrüme fentýän goşgyna aýdýa. Dost paýlansa eber diýip gyssanma, alaňdan soň gysy galtmak hem gysy galma. Dilegetse gözlerin hem gysganma, birin merde bir bilen oňup gitýärdi. Şu dosty şoň alak garamallygyny şo goşgyna görkez geçýän şonu nähil täsirler goýýardy. Her goşgynyň şu gepleşigi taýýarlamaklygyň bir uğruna çykanmazda ençemegede habarlaşdyk. Wepa bilen meňede gyzykly bolsa gerek. Aýratyn wepada bir zat duýdyk. Uwanyp bilýän adam buýsanç duýgusy döreýär. Şeýli bir içgin gyzyklanyp, hatda ençeme ýyllardan bäri hemäşe aýratyn bir şol barada film döretmek isleginiň bardygyny, şol atasynyň sarpasyny saklamaklyk üçin öz goşgy goşmasa da şeýli uly sarpa goýup bilýänligine mene özüm dogrusy gowannym. Demek Kerim agaň dowamaty özüniň zähmet bilen gazanan mertebesini geljekde de has hem beýgeldip biljekdigine şolar ýaly öz agtyklarynyň dowamatynyň gyzyklanmasynyň özü, söýgüsiniň özü şonu suwut edýän diýip düşünýän. Türkmenistan'ın halk yazıcısı Kerim Guranipetow'un adyny götürýän 50-nji orta mekdebiň türkmen dili we edebiyat muallimi Oğulhan Toýmuradow. Biziň mektebimiz
1989 ýylda işe başlady. Şol günden bäri biziň mektebimiz Kerim Orhan Epetowyň adyny götürýär. Kerim Orhan Epetow diýilende özüniň dürdäne sözleri bilen, nakly öwrilen sözleri bilen, gydylaga setirleri bilen halka özüni tanadan şahyrlaryň biri. Biz Kerim Orhan Epetowyň maşgalalary bilen ýygy ara gatnaşyk saklaýar. Kerim Orhan Epetowyň maşgalasy toý tutan ýagdaýynda biziň mektebimize gelip, onuň ýadygärligine gül destelerini koyup gidiyorlar. Şonun üçin biz Kerim Orhan Epetowyň maşgalasy bilen ýygdan ara gatnaşyk saklaýar. Mektebimizde Kerim Orhan Epetowyň adyna döredilen müzeyi döretdik. Müzeyi döretmekde de Kerim Orhan Epetowyň maşgalary bilen ýygara gatnaşyk saklap, olaryň öýlerine bardyk. Özümize gerekli zatlary aldyk. Kerim Orhan Epetow özüniň dürdäne setirleri bilen halka özüni tanadan şahyr. Onuň goşularyndan atam maňa aýdypdy, menim saňa aýdayyn, mene sapak edindim, saňa da sapak bolsun, libasyň ýepek bolup, namasyň nah bolandan, goý libasyň nah bolup, namasyň ýepek bolsun diýen ýaly setirleri. Ýa bolmasa, dostuň birgit bolsa daglary elter, dostuň bilbil bolsa baglary elter, dostuň eluş bolsa bir owa elter, dostuň baýuş bolsa haraba elter diýen ýaly dürdäne setirlerinden aňlaşmaz ýaly Kerim Orhan Epetow özüniň goşularyna durmuşda özüni nähili alyp barmaly, nähili adamlar bilen ýoldaş bolmaly, nähili adamlar bilen ara gatnaşyk saklamalydygyny ündep edýär. Hem onuň edýän ündewlerini okuwçylarymyza ýerginsiz öwredip durýar. Hormatly prezidentimiziň mirasa sarpa goýmak, watany özgertmek ýylynda ötüp geçen beýik halipalara uly hormat goýýar. Şu zatlara ýol açan hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ýaşy uzak bolsun, alyp barýan tutumly işleri rowaj alsyn. Men Aşgabat şäherine Köpetdağ etrawynyň Kerim Orhan Epetow adyna 50-nji orta mektebiniň okuwçysy Tejenow Döwletmurat. Men Kerim Orhan Epetow adyna 50-nji orta mektebine okuýanymyga ören buýsanýar. Men Kerim Orhan Epetow adlanmyzda ata ene ömür baş goşgusyny aýdasym gelýär. Ata saňa ýeki gözek berilýär. Ataň ölse arzuw ýoluň dowam et. Sen arzuwňa ýetseň ataň ýetdigi, ýoksa ata ýatyp bilmez parahat. Ene saňa ýeki gözek berilýär. Seýeňi söýmeňi dowam et. Enenin gadryny bilmeýän bolsaň, enesini ýitirenden sowal et. Ömür saňa ýeki gözek berilýär. Söýümriňi zähmetiňi dowam et. Zähmetiň gadryny bilmeýän bolsaň, insanyň, haýwanyň beýan et. Kelle saňa ýeki gözek berilýär. Söýkelläňi söýmeňi dowam et. İş görmeň kişiň kellesi bilen geraňyň al, öz kelläňi dowam et. Men şu goşgada ata-ene hormat goýmak, sylamak, olaryň berýän öwütlerini almak, watany söýmek hakyna goşgy bolan üçin men şunu goşgyny özüme has ýakyn bilýärim. Indi bugün getleşigimiziň başdan aýak biziň aramyzda ençeme tomaşaçylarymyzyň bardygyny döredjilik işgärleri, bilim işgärleri, taleplerden gatnaşýarlar, söz sunugy bilen gyzyklanýan adamlar. Biz size ýüzlenýäs. Egerde indi diňlediňiz, ençeme maglumatlary eşitdiňiz, bir näçe görnüşleri synladiňiz. Nähili siziň araňyzda Kerim aga hakynda bir aýdaýmak isleýän maglumatlaryňyz, görüňleňiz barmy? Men Kerim agaň goşgusyny okudy, öwreniji hökmünde Maya Agaýewa men şu gepleşige gatnaşýan. Ine şu gepleşiginde üstünlük arzuw edýän. Ine biz şu gepleşikde Kerim agaň gyýyllaryny gördük. Nazar owulyny gördük. Biz hemişe okan döwrümde Nazar janyň pirjaga dep goşgy edip aýdym ederdik da. Şu Nazar janyň pirjagadyny atlandyrylan goşgynyň adyny götürýän Nazar gördük. Hem aktajagy wepany gördük. Men edil özüm şeýle saçsyňy. Indi bolsa Kerim agada bir ýatlyma aýdasym gelýär. 1988-nji ýyldy. Häzirki Ruhawat etrawynyň 18-nji orta mektebiniň türkmen dili muallimi işleýärdim. Mektebimiziň müdiri Kerim Orhan Epetow bilen duş geçirmek teklip etdi. Bizem bu şahiriň öý talygyny alyp öýlerine bardyk. Gapyny kakamyzda ilki bilen gapyny Ora Sultanyja açdy. Ora Sultanyja girin geçin gyýlar diýip Kerim agam ka diýip bir hilek çekinip soradyk biz. Kerim agaň ýanyna eltdiler. Kerim aga gelin gyýlar diýip bizi öz otagyna saldy. Kiňde muallim öýdýän biziň ýüzümizde seretdi. Biz özümiziň näme işden gelenimizi Kerim aga gurunardyk. Kerim aga biziň duş geçiresimiziň gelýändigini,
bütün 18-nji mekden muallimleri, okuwçylarynyň şahiri garaşýan barada görünmerdik. Kerim ağa bizi makullady. Bolýa, ýöne men size bir soragym bar. Men goşgulanmy okuýaňyzmy diýip sorap berdi. Biz elbetde Kerim ağa, size okamaýanmy? Bizim bütün okuwçylaryň içine goşulyp muallim hökmünde sizin goşgulaňyzy mektepde okuwçylaryň arasynda ulanýar, öwrenýär diýip aýtdyk. Kerim ağa onu size men bir soragym bar diýdi. Biz bir hil çekinýär, näme sorap bererkä şahir diýip. Men size goşuň adyny aýtjak, şondan men gowerýän bentleme aýdarsyňyz diýdi. Bizim bor Kerim ağa diýdik. Ata eni ömür baş goşgymdan 2 bendi men özüm gowerýän. Şo bendi tap diýdi. Özüm 4 bend goşuň. Şonu aýdyp göreň, belki jüpüne düşer diýip pikir etdim. Ata saňa 2 gezek berilýär. Ataň ölse, arzuw ýolun dowam et. Sen arzuwňa ýetseň, ataň ýetdigi. Ýogsa ata ýatyp bilmez parahat. Eni saňa 2 gezek berilýär. Söý eneni söýmeňe dowam et. Enenin gadyryny bilmeýän bolsaň, enesini ýitirenden sowal et diýip saklanım. Kerim ağa elini eňenin aşagyna tutup bir tarym oturdy. Kerim ağa, men şu bentleri okuwçylaryň içinde sizin goşularyňyzy okap berýän. Kerim ağa da bir maňa täsir eden zatdan biri özüniň ýaşlykdan muallim bolasy gelýändigini görünmerdi. Ine şu men diýen kitaby maňa baramda Kerim ağa sowat berdi. İçine de Maya gözüle ýadygarlyk diýip ýazyp berdi. Biz maňa şeýle bir begenlik şuň kunlarym men boş wagtymda Kerim şahirimiziň şu kitabyny hemişe höwet edip okuyan. Kerim ağa ýene öz şähsiýeti men niýe okuwçylarymyzyň diýe. Men goşgymy eline alyp okanlygyny öwrenýän diýe. Ýaş nesiller umman uly bolsun, kiçik bolsun Kerim ağa hemmesi goşgysyna maýyllar. Bütün türkmen halkyň raýatlary Kerim ağany bir hili söýgü şahir hökmünde tanýarlar. Hormatly arkadaşymyzyň tagallasy bilen bizde täze gepleşikler edilýär. Yazgylar şahirlere ully hormatlar goýulýar. Hormatly arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Biziň arkaýyn asuda parahat ýaşamagymyz üçin türkmen halkynyň hemme taraplaryn ýokary derejede ösmek üçin edýän işleri urwaç bolsun. Sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bir zady bellek geçmeklik, ýerliklik nikah diýip pikir etdim-de, söhbetde şolamyzy Wopaň adynym Kerim Urwany Pesfoň özü da kapdyr şol. Edil şol döwürde täze çykan Wopa atly kitabynyň adyny esaslanyp arzuw edip belki de siziň adyňyzy şeýle de kan bolmaly Kerim şahir. Ne Bahara Terediýaz, Bahar Edil kakasyny meňdäp dur. Ine birinji gördük da Bahary. Alma feretdik, orasy tanaja meňdäp dur. Ine Wopa aýtjakdym, Wopaýan goş okýagan. Wopada Kerim ağa heňleri bar. Hawa. Men şeýle duýdum. Öz pikirim şeýle. Hem ähini hem sesi meňdäp ýatladyk. Özüňe alyp barsyň. Ne nazar meňde ýa kakasyna. Ýöne Wopajanyň goşa koýşy meňdäp gitdi. Bir hili Kerim ağa biýikçe ýadyma düşdi-de. Men Seyran Otudow. Özüm hem döredüjlik bilen meşgulanam soň elbetde Kerim şahiri okudum. Hazır şimdi ýaşlaryň arasynda iň köp okulýan şahirlerimizin biri. Menim halipalardan bir gyzyklanýan zadym bar. Sizin Kerim şahir bilen gowy ýatlamalar bar eken, gurrun berdiňiz. Menim bir gyzyklanýan zadym bar. Türkmeniň şygyryat ruhy diýip alanmazda hökman her bir şahirde belli aýratyn şo şahiriň nyşanyna örilen kawr goşgular bolýar. Men öz pikirim, öz garaşym şeýlerak. Kerim ağa babatda aýdylanda bolsa, belki sizin ýanyňyzda agdap geçendir, aýdandyr şahiriň öz halan goşgulary haýsylarka. Hem ýene bir bilesim gelýän zat, eger size iň gowy Kerim ağanyň goşgularyny saýladysa, siz özüňiz haýsylaryny saýlardyňyz? Kerim şahir, söýgü şahir diýerlerdi. Işk şahiri, dogry. Ýöne men Kerim Urwany Pesfoň baş poemasy Gumlan saplan ýürek, Gülnäz hakyndaky poemasy gatwurýan filosofiki eser hökmünde de 40 poemasy. Şol ikisi men üçin iň beýik eserler. Kerim ağam özünün haliyan şiirini oňdyňa öýde aýdyp biler. Ýöne kalemniň uzundan çykan, zihninden çykan şiirlaryny elbet görýän bazyr öýdemek. Ýöne elbetde ýazylýan şiirler bir-biriniň täsirli, bir-biriniň gowy bolýar. Şoň üçin biziň berýän soragyňam ýerlikli soraw.
hayır sorun goýarken. Ýöne onu aýtmak kıyın. Ýöne men başga zat okap ýörke Kerim agaň makallarynda atlaryny okamda Twardowskiň Vasily Tyorkin var. Şol ondan Kerim agaň Taýmaz babasy şol öz döwrüniň edebiýatçylarynyň biri Kerim hat diýdi. Men başga şolar ýaly 3-nji bir poemany göremek gerek. Şol üçin Kerim agaň eserleri halk tarapyndan söýlep okulýar. Men häl çykyşymda da aýtdym. Kerim ağa bilen bolan gurulmuşluklarymyzda ol madama Mikhail Svetlowy köp ýatdardy. Şoň uraýdan sözüne aýdýardy Kerim ağa. Her bir ulu şairde hökman bütün okuyucular tarafından hemme okuyucuların bilýän 3 tane goşusy bolmaly. Ulu şair boljak orda şol 3 goşuň bolmasa ulu şair bolup bolmaýardy diýip gurrun berýärdi. Kerim ağa sizler şol 3 goşu bar diýdim. Olam diýdim şo ýaşlyk dramasy. Onun ýazmasy agyrdy şol goşuy biram çağa diýip bir goşusy bar. Muman Kerim ağaň dörejürüne var, belli bir goşuny tutup şu goşuy gowşak şu goşu diýer ýerde ol durşuny kämillik täşmeme da Taýmaz babana ýa Nowa Turgumdan tapylan 40 Taýmaz baba diýen paýa basyna Mätäç Mama diýip keşip bar. Dünýä edebiýatyny ýekiji Germaniýada bir şairde şonu ýaly mifiki keşip bar eken. Birim Türkmenistanyň Kerim Urvanepesdi. Şu dünya edebiýaty bilen Kerim ağaň goşulary dünya çykýar diýen pikir şutaýda derýär. Täwäbi Kerim ağaň goşularyny şol Mätäç Mama keşfi ullakan bir simboliki keşp diýler o. Şol miflere, simbollara salgılanmak gaty ulu zat. Sözüne de şo bir pikir var, ideýalar ayrıbaşlaştırıyor, simbollar birleştiriyor diye. Şoňa Kerim ağaň ýanky simbollar ulanşy okuyucuları özdeşeke halky birleştirýän obrazlar, obraz aýtmak gerek, obrazly söz zat ýene ýazatlar var. Hemmesini keşp diýen söz bilen çalyşyp bolmaýar. Kerim ağaň parahatçylyk ýetişdi bir poemasy var. Şo poemadaky şu Maysa diýen gyýdyň obrazy, bir şo gyýdyň keşfi. İkincilerim şu ýokardaky burun ýagar ýagmaz diýilen bulutlaň keşfi var. Şular mif. Şu mifler simbol şular. Şo zatlaryň üstü bilen wakany ýydarlap otýarsyň onuň şo mifler ýa simbollar bolmasa şo poema şo derejedäki beýikligine ýetip bilmeýär. Kerim ağa eserlerindäki şonu ýaraky şuňluklar var. Biz Kerim ağaň goşular gowy, aýdymlar gowy zat diýip köp ýerde ýazýarlar okuyaslar. Ýöne inni bilen borjumyz. Kerim ağaň ýeten şuňluklaryny, ýeten belentliklerini okuyuculara halka düşündirmeli. Açık görkezmeli. Täze nesil ýetişkili. Şolar ýöne goşu diýilsek, bu adam sözler düreýip pikir etmesinler. O goşuň aşagyna yatan kat pikirler var. Şolaryň ýaşlar öwrünmese, olar Kerim ağaň derejesine ýaly beýik dereje ýetip bilmezler. Kerim Urvanepesiň poeziýasy diýen bir zat bar, şol poeziýa durşuna käbirlik diýip arkaýyn aýdyp bolýar. Kerim ağaň öz akwaly bilen baglanşyk zatlary ýazýar bolýan, ol başga adam kam meňdemeýär. Öz akwalyň bilen, öz akwalyň halkyň akwaly bilen baglap ýazanda, öz watanyň akwaly bilen täleýdiş bolanda, ana şonuna beýik şair derýär. Kerim ağada bizim başga da beýik şairlerimiz bar. Şolaryň hemmesi haşanna watan bilen, ýurt bilen akwallaş bolanlar üçin beýik görüpdirler. Şoň üçin biz şuňa Kerim ağaň eserler hakynda, öz hakynda, adam kärşigi hakynda, poeziýa hakynda gurrun edýär. Kırmayçak bolýanna. Kerim Hakan öňde ýertdi. Şahirler hemmeňizem şoňa ýaldyňyz. Bir goşgy dokudaýdy, dogulýar. Bir öýde dogulýar, bir ýolda dogulýar, bir awtobusda dogulýar, bir deňizde dogulýar. Haýsy birini men ýigreneýin diýerdi diýip jogap bererdi diýjek bolýar. Nazar ağa, biz size hemmämiziň belki adymyzdan bolar şu sowal. Özüňiz goşgy ýazýanyňyz hakynda biz bilýäs. Goşgularyňyzdan okap bereýsiňiz.
Vatan baydak barada bir osu okap bereyin. Yerligi yaşıl tuğum baydağımız ovodan pasırdaya al ösüp menin yurdum abadan. Baydağımız ovodan sen enayi görünýäň, yurduma sen görüp berip misli tılla daranýaň. Parla yaşıl baydağım dürlü nağış bar seninle. Halı gölüm ayım sen 5 yıllarım bar seninle. Parla yaşıl baydağım misli yayla öwsýä. Halal menin baydağım haramlığı böwsýä. Parla yaşıl baydağım enedek päkiz tuğum singen mehir bar seninle beýgelýä yurdum menin. Parla yaşıl baydağım Uwunsum bardır menin, ençe yurtta parlayan, kudrotuň bardır senin. Bakı parla baydağım, halkım seni götürýä, duýs çörekli yurduma ulu bagyt getirýä. Heriden ünüs berýän şu seyran sowal berdi bolin, daşyňyzdan görüp düşünmek bolýar. Kerim ağaň goşgulary hakynda ýene de bir zatlar aýtmaklyga bize taýýarlanýan ýaly duýdum da. Ömür aýdymlary näme şahyryň arhiwinden ýa-da kakam öz ömrüni ýaşan döwrüni 5-e bölüpdir da. Oşo 5 demdem at beripdir da. Şol daň saady diýip başlaýa 1936-njy ýyldan 46-njy ýyla çenli her 10 ýyldan şeýle bölüpdir da. 7 ýaşyndan başlap. Çağalığımın daň sadydy bu döwür, jahilligiň perwadydy bu döwür. Agly sary gamyşgany guşdum men, jürküllüğümden müňradydım bu döwür. Ne säher? Yigitligimin ak säher bu döwür, setirlerimin gök säher bu döwür. Bir gyzdan 5 tany setirden başga aladamyň ýok säher bu döwür. Indi guşluk 57-67-nji ýyl aralyk. Kämilligimin guşlugydy bu döwür, poemalyň joşunydy bu döwür. Watan ilgün başga söýgüň ahmary, pette goşgulydy bu döwür. Gün orta 1962-72-nji ýyl aralyk. Men dilimiň gün ortasy bu döwür, gysga ömrüň deň ortasy bu döwür. Aýtjak zadym aýdyp ýetişermikäm? Aýdymyň kyn notosy bu döwür. Ne öýle 79-njy hemde 1908 diýip goýupdyr, onu 3 nokat goýupdyr da. Berde 10 ýyl ýetmändir da. Çal başymyň çal öýläni bu döwür. Pelle hanaň gol öýläni bu döwür. Kyn hem bolsa ýa-da dönmek gadagyn aqbalymyň öz saýlany bu döwür. Indi öňde ikinni bar, agşam bar. Soňam giýse, yamanam bar, ýagşam bar. Agşam giýsemi, gide beröňe tümlükde de muradyna ýeten bar. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun Nadar ağa. Ine häzir edip adamlar gepleşigimiziň şu ýerinde Kerim Gurbanlypesowyň sözlerini Türkmenistanyň halk artisti Kakadurdy Täjiňowyň ýerine ýetirmegini ýene de aýdym diňläliň. Gargala mihman barsan Gargala mihman barsan Kuzuğunu geren damır Soňdagy çendir hasar Mün hasraty görün dağlar Soňdagy çendir hasar Mün hasraty görün dağlar Tepesine akton giyip Arkasına gökton giyip Salam diysem salam diýip jogabymy berin dağlar Salam diysem salam diýip jogabymy berin dağlar
kemerin her bir yolu, her kemerin her bir yolu, mün atırın o ömür yolu. Mağtum olayın şağrı yali, kökün yere urun bağlar. Mağtum olayın şağrı yali, kökün yere urun bağlar. Gatbar daşınız var, kalkan döşünüz var. Bilmen nice yaşınız var, dünya döre durun dağları. Daşınızdan aylanayın, daşınızdan aylanayın, o daşınızdan aylanayın. Başınızdan aylanayın, bırakını görün dağları. Daşınızdan aylanayın, o daşınızdan aylanayın, o bırakını görün dağları. Şun bir kalipalanlığın biri Kerim Ağa hakkında fehvet ettik. Hormatlı Prezidentimizin mirasa sarp oymak, vatanı özgürtmek yılına Kerim Halifay Ali belki ulu şahirlerimiz yani adamların sarpasını saklamak, onun galırkiden mirasını iyile getirmek, olur hakkındaki yakşı atlamaları aydıp okuyuculara getirmek bizim hemmemizin borcumuz. Hormatlı Prezidentimizin hem esası isleri şu vatanı özgürtmek diyene vatanı ne edip özgürdüler? Vatanı şu ehli geçmiş mirası bilen ortaya çıkarıp görkülüp yaş nesillerin ağına sindiren de vatanı özgürüyor. Şunun için hem bizim şun kıyıpleşimiz hem hormatlı Prezidentimizin şu mirası sarpa koymak diyen